71-nji jelese 95-nji ýyldan Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Muhterem musulman doganlarym, Allah tebarek ve taala oturşymyzy kabul etsin. Hadisde gelýär, Pygamber Huda aleyhissalatu vesselamyň sahabasy Ibn Mesud razyýallahu anhu'a biri tagaza etýär ki sen bize her günde gürrüň ber. Olam ol aýtýar ki ýok beýle bolmaýar. Pygamber aleyhissalam bize her günde gürrüň bermerdi. Wagtlyn wagtlyn gürrüň berdi. Gün aralaşdyrarmyşdyk iki günden bir, üç günden bir. Otam öz aramyzda-da sorag-da bolýar, hop, Pygamber sallam ýarallar şeýtmäpdir. Pygamber sallam şeýtmäpdir şuny. Zor gürrüň, her gün gürrüň, her gün gürrüň. Emma biz her gün gürrüň berýär. O belki üç gün halgaý zikre geleňde otada ki üç günde külen başdan aýak öz bernama gürrüň öz. We sen şu wagt şu şebekele bar, islami şebekele hi. Ertden agşama gürrüň. Otam şi jaý sual-la, ne porun bolýar, aý şo tertibike şu wagt gurlupdyr. Şol sünneti Nebi Huda aleyhisselama muhalyfmy şo? Ýa muhalyfaty ýok. O näme diýip? Çünki sahabalaryň zamany bilen şu zaman parh etýär. Olar Kurany her gaýty düşünýärmişdi. Şolaň Kurany her gaýty düşünýärmişdi. Olara müterjim gerekýärmişdik ýani. Oturyp farsysyny okydyn hatda. Ýa sarf okydyn, nahw okydyn olara. Olaň hemmesi Pygamber Hudaýsalamyň sünnet hadyslaryny bir aýdanda düşünerlemişdik, ertden agşama şony öwrenmäň ýerlemişdik ola. Olar ýani günde 24 sagat ýatan bolmasa, bir dünýäň işine meşgulyýet bolmasa, şil doly öwrenmek bilen bir-birine aýtmak diýmek bilemişdikler. Hem biziň öz 24 saat ýaşaýşymyzda inelekem şu bolsa bir 20 dagga Hudaý bilen pygamberiň gürrüňini eşitmeli. O ýene meň bir tagaza edeýin diýip ben näçe gije bäri. Indi elhamdülillah gije ulalyp barýar. Wallahu yukaddirul leýle wen nahar. Gije gündizi endaze berýän kim? Şol Zaty Mukaddes Allah tebarek we taala. Indi şu wagt şu jelesämiz özi bir 20 dagylyk daş. We şu gerekli daşyň agramy ýok, öwrenmeklige zähmet çekmeli. Ýa Molla Hamyt ýalak. O şoňa men haýsy bir molla iki dilewar Tefhimi zady güýçli. Aga sen biz 15 sagada güne bize ştada bu jelse tökendi. 15 sagada sen bize kelas fıkh goý sen bize. Ondan sonra biz Kur'an'ı da öğrenecek. Ýene şu 24 saat biziň öz ýaşaýşymyzda biz dinimiz üçin bir güne dine rehmet çekmeklik nagadar biz aýdyp diýýäs, nagadar bar hem onuň munuň ýanynda zähmet çekýäs. Yslam üçin, Kur'an üçin we nagadar biz özümize wagt goýýas. Molana Gürgiç Hafizullaň ýanyna biri barypdyr, ussatlaryň biri. Hawa sen näme etýärsiň? Oňa 24 saat bernamany etdi. Ony etýän, muny etýän, ony etýän, muny etýän. Molana Gürgiç Hafizulla oňa diýipdir, hop sen özüň üçin näme etýäň? Sen o mekdepden o mekdebe, o medreseden o medresä, ondan oňa, ondan oňa. Şuň hem hop sen özüň üçin, sen öz hotsadyňdan üçin bir iş etmeli sen. Hany sen tähejjüdiň gerek, sen tilawaty Kuranyňa wagt goýmajak bolsaň, sen halal haram öwrenmejek bolsaň, musulman dogan, özüň üçin öwrenip-de hanymadaňa öwretmejek bolsaň, onda bu maňa saňa näme getirýär? Zäf getirýär. Şonuň üçin yslamyň ýolunda bir pessi bolendi ba. Bala paýny ba. Mali taýdan-da şeýle, imany taýdan-da şeýle, ruhy we fikri taýdan-da şeýle, mugyýetaý ijtimaýy taýdan-da şeýle, şuň bir bala paýny bar. Seraşibi Seraşibisi bar, serbalaýysy bar. Şu o näme diýip bar? Çünki Allah tebarek imtihan etjek diýipdir. Mowzudan çykmaýyn, otam aýtjak bolýanym, biz şi zol gürrüň eşidip durmaly bolýar. O hadise şuň bir hiç bir muhalyfaty ýok. Ýani merizada beseri etme bolýar-da bilýäň. Oňa şu üç güne gelinýär, zat edilýär. Şu bir gün beseri bolmaz şu özüň. Beseri etýärsiň. Otam ýa hamana şu 24 sagat 48 sagat oýundan oýla bername ejra edilip du. O hemme adam 24 sagat başynda duranok. Her kim eli ýeten wagtda durýar. Her kim eli ýeten wagtda durýar. Her kim halan bernamasyny gözleýär. O musulman dogmaz, şuny ýani biz okey sorak elhamdülillah mesele hal boldy. Özümiz zendigimizde 24 sagatda biz öwrenip durmaly. Elhamdülillah Allah taala ehsan etdi bize beripdir da bilýän. Güler ýüz. Elhamdülillah mudirimiz bar, ýok gürrüň ýok, näme diýseň, elhamdülillah teýýar. Mollalar bar, ýok gürrüň ýok. Oňa şu öz hut sazymyza şu güne her kim öz mugytyna görä şu gijäni bar ki, gijäni Hudaý üçin goýuldy. Ertden soň biz işleýäs. Işlemeli diýen gürrüň ýokdy, şeýle halal çörek gazanmak da ybadat. Amma ertden soň biz işleýäs, indi şu aga men agşamdan soňra men dinime wagt goýjak. Ýasydan soňra aga men dinime wagt goýjak diýip, men şuny öwrenmeli-dä şuny. Her bir musulman owadan ruhany Kurany owadan bilmeli biz, baýat bilmeli. Ertir kyýamat güni şu Kurandan güýçli dawagär-de ýok, we şundan aňyrbaş güýçli şefaat künende-de ýok diýip, pygamberlerden-de görende şu, şuň dawagärligi we şuň şefaat künendeligi. Şuny eger biz Kurany okymasak, Ymam Azam rahmetullahi aleýhiň öz mezhebinde, Ki biziň mezhebimizde şol, ýyla iki tarap hatm etmek Kuranyň haky. Şun baýt hatm edilmeli. Doly okylyp durmaly şi. Eger Kuran okylmasa, şu okylmaklyga zähmet çekilmese, erti Kuranyň özi ki bizden marahym dawagär bolup öňümizde durjak, Pygamber Huda aleyhissalatu vesselam biziň öňümizde durjak. Wa galar rasulu ýa Rabbi inne kawmi ittehazû hâzel Kur'âne mehcûrâ. Wa galar rasulu pygamber aýtjak, inne kawmi ittehazû ýa Rabbi Allah şu meniň ummatym ittehazû hâzel Kur'âne mehcûrâ. Kur'an okymaklygyny, Kur'ana amal etmekligini, Kur'ana görä zindigi etmekligi küllen ýatdan çykaryp, terk edildi diýip aýtjak diýip. Onsoň şu taýdama musulman dogan şyl zähmet çekilmeli ýöne iňki muhim terin zat zähmet çekjek bolsaň näme bilýäň doga etmeli. Rahy huda bi huda nemişe. Adam her nämeden gaçsa şoň yzyna gaçýar. Ýylandan gaçýaň heýwaý diýip yzyňa gaçýaň. Sygyrdan gaçsaň yzyňa gaçýaň. Güjükden gaçsaň yzyňa gaçýaň. Adamdan gaçsaň yzyňa gaçýaň. Emma Hudaýdan gaçsaň, ýagny Hudaýyň aýdan etme diýenini etmedik gaçjak bolsaň, Allatagalaň aýdanyna görä boljak bolsaň, şondan gorksaň, şoň özüne garşy gaçmaly. Ýa Rabbi Alla sen asan et. Meň zehnimi aç, fikirimi aç, ýüregimi aç, hajat namaz okyp, şuny bar Allatagaladan doga etmeli ýaly asan et maňa, muýessir et maňa. Ýa Alla meň zehnime sal. Maňa towfyk ber. Her bir zadyň hakyna doga etmeli. Ahlagyň gowy boljak bolsa, Reftaryň gowy boljak bolsa, hatda diliň ýalan gelmejek bolsa, diliňe ýalan gelmejek bolsa, ýüregiňe nefak, doruwy gelmejek bolsa, niýetiňe ikilik gelmejek bolsa, şunuň hakynda doga etmeli. Pygamberimiz doga etdi. Allahumma tahhir kalbi minen nifak. Ýa Rabbi Allah meniň ýüregimi nifakdan sakla, pakla diýipdir. Ýürege duruwy gelýär. Ýürege tekepbür gelýär. Ýol, ýel gelip dur gapdalynda bilýäňmi? Haçan men şu düýn ertir men namazda ertir namazy ýalňyşdym, düýn ertir şeýde. Düýn ertir ýalňyşdym men. Şu ýalňyşan sebäbi nämeka diýýän sen? Aňyrdan ýel gelýär. Birden-de bir ýel geldi, men şoňa teslim boldum. Ýüregiňe tekepbür gelýär. Ýalňyşaňa ka seni, owadan okaýaň-a sen. Derrew ýapdylar ýeňsäňden. Sen okyp barýaň, sen dogry oturyp bilmediň seni. Şu zatlaryň hakynda towfyk Allahdan diläp doga etmeli. Allahümme tahhir kalbi minen nifak ýa Rabbi Allah meň ýüregimi munafykçylykdan goryaweri. Munafyk bolmaýyn men ýaly ýürek, ikiýürekli bolmaýyn men. Ne sen bilen ne seniň bendeleň bilen. Wa amali miner riýa ýa Rabbi Allah meniň amalym riýadan sakla. Göz üçin bolmasyn. Halys bolaýyn ýa Rabbi Allah men. Fakat sen nep edeýin. Welsineti minel kezib, dilimi ýalandan sakla. Dil ýalan öwrense bar adam, atly bolýar saňa. Ýa diliňde ýalan gelmesizlige-de doga etmeli. Welsineti minel kezib we aýni minel hyýana, ýaly gözüm hyýanatdan sakla. Sen şu wagt özi daşary çykanda bar, sen tamam daş töwerek bazabany bizabany ynsan zyna çagyryp dur. Ýusup aleýhissalam wagtyky Ezizi Misriň heleýi şony hulasa bir daraň direňe salyp, Wa gallakatil ebwab, gapylary-da baglap, çyragany diwaryň-da hemme daş-töweregine aýna çekipdir diýýär. Ki beýleň gözüne görünsün, beýleň gözüne görünsün. Hudaýdan gorkup beýle dolany ýene öňünde dur-da. Wa galet heýtelek. Nimi lokda orýan bolup, Ap, bu-da jawan oglan, bu-da owadan zenana, Wa galet heýtelek, gel-ow diýip diýýär. Ine, men seň, men seňki diýip. Kale maadallah, ýa Rabbi, pena saňa diýip diýýär. Gaçdy diýýär şondan baglaň lapa garşy. Ýagny bazabany bizabany şu wagt şu jamaa musulman diýip duran jamaa meni seni bazabany bizabany heýtelek, gel-ow, meni gözle. Ine meni gözle. Hemmesi meni gözle diýip durşuň. Onsoň şyba bir tarap, iki tarap dä. Gije-gündiz ýol, sen ýola çyksaň başla öňüňde. Şuň hakynda eger hefazat bolmaly bolsak, Wa aýni minel hyýana, ýagny men gözüm hyýanatdan sakla. Şuň hakynda dogadan başga çäre ýok şuňa. Ýagny sen asan et, asan däl, kyn a. Zor gözüňe soklap görmeli. Lagyl gözüňe düşende-de bar ahym, bir daş gören ýalak bolaýly biz. Şu Allah teberek we taala şuny gorymasa, musulman dogan şu bir gaýry mümkindir. Onsoň şu kelaslara şereket etme bolsa, dini taýdan, imany taýdan ösmeli bolsa, ahlagy taýdan ösmeli bolsa, many taýdan ösmeli bolsa, fikri, ruhy taýdan ösmeli bolsa, dini zähmet çekmeli taýdan ösmeli bolsa, şuň awwal ahyr näme? Ad-dua salahul mu'min. Ýarag da şu ýarag. Imanly adamyň ýaragy Pygamberimiz doga diýipdir. Ad-dua salahul mu'min. Imanly adamyň ýaragy şo. Ýaragsyz duşmanyň öňünde durup bolmaýar-da. Ýarag gerek duşmanyň öňünde durjak bolsaň. Om biziň duşmanymyz, iň ulakan duşmanymyz nefsimiz. Ondan soňra şeýtanymyz. Nefs diýip bir zat bar, jan gardaş, düňňürdäp dur içiňden. Ony haçan bilýäň? Şu imana görä boljak bolsaň bilýäň. Ol dos oglanymyz bar, ol namaz okaýmaýardy. Ondan soňra oňa namaz öwretdik. Indi işe bir gynaldy diýýär. Bir ýüregiňde ýok ýok zatlar döreýär. Men awal näjirediň diýdim. Namaz okaýmak. Äslem biz hoş. Öz älemimizde diýýär. Weswese diýen zat ýok. Öz älemimizde biz-ow diýýär. Beşgen gurup gelip adam hiç zat ýok. Indi diýýär bir ýola girdik biz diýýär bir weswese bolýar ýüregiň diýýär. At diýdi at weswese bolmaklyk. Pygamber Hudaý aleyhisselam şu azamaty bilen şoňa Allah tebarek we taala doga öwredip Wa kur rabbi a'uzu bika min hamazatiş şeýatin we a'uzu bika rabbi en ýahdurun Wa kul eý pygamber Huda aýt Rabbi ýa Rabbi Allah a'uzu bika men saňa sygynýan Pygamber kime sygynýar? Ybraýym aleyhisselam sygynýarmy? He, kime sygynýar? Kuranyň öwretýän zady kime sygynýar pygamber? Wa kur Rabbi ýa Rabbi Allah Kul eý pygamber aýt, Rabbi ýa Rabbi Alla, e'uzu bike men saňa sygynýan, kimden? Min hemezatiş şeýatin, şeýtanyň wesweselerinden, we e'uzu bike Rabbi ýa Rabbi Alla men saňa sygynýan, en ýahzurun, şu jylda şeýtanlar maňa hazyr bolmakyndan. Üýşüp gelip hemle etýärler şol adama. Çyndan şeýle ha. Onsoň sen şoň öňünde durjak bolsaň, şoň ýekeje ýoly musulman dogan, doga etmeli. Oglan-uşagyň terbiýesinden çürim, e, şo oglan-uşak şuwagt gidipdir da, o akgala mamasy gidipdir şuwagt. Sen näme bilýäň näme edip berenini? 1001 zat daýy fesat oglan-uşagymyz fesada garşy çagyryp dur. Şuň awwal-ahyr öz terbiýesindeki öz aramyzda zähmet çekýäň-a, şoňa doga etmeli. Ýa Allah sen özüň goraýaweri. Pygamberimiz doga öwretdir. Allahümme estur awratina we amin rawatina. Allahümme estur awratina. Ýa biziň awratlarymyz zenan oglan uşak biziň bir basyryp ýatylan zatlarymyz bar. Biz bir eýimizi kökedäjek zatlar bar. Ýa Allah şolary basyraweri. We amin rawatina ýa Allah gorkular bar, zatlar bar. Ýa Allah şolary emniýete tebliğ edeweri. Pygamberimiz şeý lehze be lehze näme etdi? Doga öwretipdir ummatyna. Onsoň şu taýdan musulman dogan şi hetmin biz şu din ugrunda Zähmet çekmeli. Hem bendegi gerek bize. Bendegiň kamyl boljak bolsa şu kelasa, kelas Kurana, kelas ähkam goýmaly sada. Özüňize galypdyr-da, şo başga hiç hiç adam ýok. Gerekli daşyň agramy ýokdy. Özüňize galypdyr. Şoňa wagt goýmaly. Zähmet çekmeli. Bu bolup bendegimiz. Onuň üçin öwrenme hanwada öwretmeli. Ikinjiden namaýendigi, jamaada biziň wezife-i şer'imiz. Her ýerde bolsaň, dinden gürrüň etmeli. Diýanetden gürrüň etmeli. Namazdan gürrüň etmeli. Namaz jemaatdan gürrüň etmeli. Tawhidden gürrüň etmeli. Sünnetden gürrüň etmeli. Ýöne şu gürrüň etmekde iki zat beter esl esasy. Biri yhlas gerek. Ýa Allah sen razy bol. Şu bir ýerde meni gürrüň bermäne barýan dämi? Ýa Allah sen razy bol. Men senden çüým aýtjak hala. Onda da ahlak gerek. Ýa durak çekýän özüň meni dartaryn özüňe diýip dursaň bilýäňmi? Iki kepläň soňra gulak asmasa o hatar. Käwagt syýahat-da gelmegi bolar, bilýäňmi? Her zadyň öz jaýy bar-da, ýöne şi ahlak. O aýdamyzda-da sen ştada alakynam kabul ediler hantamaň bolmasa bir omur, bilýäň sen, 40 ýyllap egri çüňk gezip dur o. Indi gelip seň bir kefiňe dolanjak bolsa bar-a, o aňsat zat däl-ä. Şu wagtam mana Allah towfyk berip öze, öten ýylda, bir, bir ýylda neräk boldy aşak gelen bize. Şu nedany berip ýa sünnete görä bolmaly, şu form bolmaly. Sen towat, oba nagadar tefekkür taýdan fark edegli. Jawan oglanlar gelýär-de maňa ýagdaý aýtýarlar. Hafyz biz gürrüň etýäs. Aýtýaňyz dogry diýip aýtýarlar diýýär. Munda o kep ýok dagy. Ýürekleri ýalyp barýar aýdaňda bilýäň. Emma elhamdülillah indi şu Allatagala bir tertip gurdy. Hulasa o sebäp boldy, bu sebäp boldy. Indi şu jamaa şu bir gurdan dolanmar-a. Ýöne şi jamaa şu tefekkür taýdan elhamdülillah kän öwe çüwri. Lagal aýtýanyňyz dogry, şu dogry. Ýöne iman zeýif gelibilenakla. Külli Türkmenistanda-da şeýle. Külli Türkmenistanda bir tähewwül boluşy. Towhidin hakynda bar, bir Hudaý sygynmak hakynda. Düýn öňi dogsordan biri aýtýar-da, özi ştada otyryň. 5 neferden diýe bir nefer şu başyny aýtýar diýýär. Ol bize öwrüň ýok, bir Jepbar işanow falanow beýle şeýle şuň özi garkyldap dolup ýatan zatda bilýäňmi? Emma elhemdülillah şi şi elhemdülillah ösüp barşy şuň. Muny ösdürjek Allah Taaladyr. Onuň üçin dawat beremizde bar muňa aýdamyzda diýemde. Getirjek biz ýara, getirjek Allah Taala. Saklajak da Allah Taala. Müň bir adam geler gider ýöne. Siz doga et hemmejegimizi Allah Taala sabyt gadam saklasyn. Sabyt gadam durmak, Innellezine kalu rabbunallah, thummestekamu, Innellezine kalu rabbunallah, bişek ol bir erkek zenanlar ki aýtdylar, Rabbunallah, biziň Rabbymyz Allah diýip aýtdylar, biz Hudaýa görä boljak diýip aýtdylar diýip aýtdygy. Thummestekamu, soňram şoňa gaýym durdular diýip. Görüň şoň yzynda ýaty. Rabbymyz Allah biz Hudaýa görä boljak diýip düşünişýän adam kän. Emma şoň yzynda mawany ne gelýär, muşkilat ne gelýär, naraty ne gelýär, şoň öňünde durmada gürrüň bar. Oň şoňa dursaň näme boljak? Tetenezzelu aleýhimul melaike, öljek wagtynda perişdeler injek diýýär. Alla tahafu gorkmaň, we la tahzanu narahat-da bolmaň, we ebşiru bil jennetilleti, hoş boluň ol bir jennet bilen ki, kuntum tuadun, Size wada berilýär, ine jennet öwde bar diýip. Nahnu awliyaukum fil hayatid dunya we fil ahira. Biz siziň dostuňyz, biz siziň kömekçiňizdik, dünýede-de, ahyretde-de perişdeler Allah Taala kömekçi goýupdyr bize. We lekum fiha ma teştehi anfusukum. Bu dünýede bedgat diýip ýene bir zat diýip iýmän gezdiňiz. O tada inänikiz üçin halal zadyňyz bar diýip. We lekum fiha ma teddaun. Höwes eden zadyň bar, näme isleseň. Kim beripdir? Nuzulan min Gafurir Rahim. Myhmany şu Gafur Rahim Zaty Mukaddes tarapdan musulmanlar. Onam şu taýdan wagtyky Pygamberimiz Allah Taala diýýär, fasbir, sabyr et diýýär. Sabyr, kynçylyk bar-da öwde. Inne wa'dallahi hak, ýöne Allahyň wadesi öwde bar. Ýöne sabyr etmeli. Ýa eýýuhellezine amenu, eý iman getiren adamlar, isbiru, sabyr ediň diýýär. We sabiru we rabitu, amadagi görüň diýýär. Yslam ýolunda, Kuran ýolunda teblig etjek bolsaň, jihad etjek bolsaň, zähmet çekjek bolsaň, biduni amadagi bolmaýar. Onsoň şu taýda awwal ahyr inşallah musulman dogan şi doga etmeli. Iň möhüm teni zat. Ad-dua salahul mu'min. Etjek işiňe, etmejek işiňe. Täheçjüdiňe, hefazaty nezeriňe, halal logmaňa, işiň ireç bolmaklygyna, ahlagyň dogrulanmaklygyna, reftaryň dogrulanmaklygyna awwal-ahyr şu Allah Tagalaň özüne sygynyp gelsek bar. Bir tarapda, iki tarapda şuny umur zendegiňde şeý edip durmaly. Duaý sobgaý, şamgaýy bar. Ertir bilen bir söz okyn diýen doga bar, agşam da okyn. Şulary öz zendegiňe getirseň bar, atdy zendegiňe. Sen gorag-da, sen daş-töweregiň bar, seni goraýarlar sen inşallah. Öýden çykanda awwal esop, Bismillahi, tewekkeltu alallah, we la hawle we la kuwwete illa billah diýip aýtsaň, o şeýtanmy adam gapdan şeýtanmy? O şeýtan o şeýtan aýtýar diýdim. Şuňa näme zat diýmeli diýip aýtýar. Muňa hidaýat edildi, kifaýat edildi. Muňa tamam daş-töwereginden goryldy, muňa şuňa näme zat diýmeli diýip aýtýar diýip. Bir dört-bäş sany kelemäň bereketi. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Dawutjan ugra.